Waý, pil baş galan nädir? Çaýa demläpdir. Waý, ballar özi. Akyl gyzym a men, aý gyzym a men. Bal gyzym a. Waý. Hany, bir çaýdanam bir içeli. Ana, pulam geldi. Uff, ýadadym. Ah, tow estagfurallah. Nämeden ýadadyň? Men ýadamok. Sen näme näme üçin ýadaýaň? Aý ýok, eje hemme kişiň elinde 16 Pro. O Laçyn bar-a joram. Oňa-da ejesi 16 Pro alyp beripdir. O Maral bar-a goňşymyz, oň kakasy alyp beripdir. Hä, O ondan? Leýla-da söýgülisi alyp beripdir. Wah-eý, ondan? Iki ýyl bäri köne telefonyny berip otyryn. Wah-eý, ondan? Meniň täze telefonymy nasıl berýär? Hä, hawa, ondan? Eje. Jana gyzym, bal balam men, aý balam men. Eje, maňa da alyp berjekmi? Döneýin saňa, bal balam men, aý balam men, guzym meniň, tymkyja gyzym meniň. Iphone telefon alasyň gelýärmi sen? Hä, özüm 16 pul telefon. Häzir men saňa iPhone telefon bereýin gyzym. Häzir men saňa bal ýaly iPhone telefon alyp berjek. Alybam goýdum eýýäm men saňa. Ha seret, ine. Nede iPhone telefon? Niye aglamayın? Sıpatın vurdun. Tarolun çakalımdan. Burnumdan getirdim. Ay da üstüm. Hay yüzüm vursun bize. Ay